Gowmy? Seni görmäne geldim-dä. Aý. Dur filtrimi alma enaýy sen ýaşajyksyň biz indi ýaş giden nä diýdim. Şu enaýa soraýana iň köp näme satýaň diýen bol spreý diýä azarlykça köp gitýän zat diýä. Salam gowmy gülüm. Salam. Şu gül ýaman tanyşsak hä biziň işgär. Hawa işgär. Ezizim ikisi bile 150 manatdan. Şoň ikisi bile. Ondan soň saç spreý düýp üçin ulanylýan. Buram gözalty serumymyz bar. Günde iki gezek çalmalymy, üç gezek çalmalymy diýenler üçin iki gezek maksimum çalyberiň. Üç gezek ýöne-ýöne çyrşamak hökman. Hatda bir gezejigem çalsaňyz irden turaňyzda tonik zat alan bolsaňyz tonikden soň reski bir gezejik şeýdip çalýaňyz. Bet bolýar akylym. Ondan soň ine Bu-da güneş ah boşatdyňyz. Ha, çalyp görýäňmi? Şa çykar akylym muny täze. Telefonyňa el goýdy, telefonyňa el goýdy Gülälek. Üçli naboryň içinde üç sanak zady bar. Sybyrtkasy bar. Bahasy 350 manatdan. Indi optum aljak diýenler, welaýat aljak diýenler 61-lik 83 83 87 nomera jaň edip Özünden şu enaýy gowja gyz. Şundan sorap bilýäňiz. Ine. Serediň, ýüz ýykama jeli, tonik, serum, seret ýüzünde ýüz ýykama bilen. Birinji ýuwýaň jel, e, tonik bilen süpürýäňiz, serum bilenem. Ine soňundanam ýüzüňize çalýaňyz. Hemme zady görkezilen. Ine arkasynda-da näme peýdaly, nämeler bar içinde önümiň hemme zat ýazylandyr. Näme zatlar bar 2029 29-njy ýyla çenlem srogy bardyr. Original biziň QR kodumyz bardyr. Hemme zat originaldyr. Arkaýyn alyp bilýäňiz akylym. Gowmy? Seni görmäne geldim-dä. Gowmy eje ýatsyňyz hä? Intägem ýapyk gidip otyrsyň. Açsam bolarmy? Tüweleme, tüweleme, tüweleme diýip açmaly, hä, şuny şeýdip. Hä, malades. Daş bolupdyr eje. Daş bolupdyr Ahytjan. Eliňize saglyk. Gowumy eje özüň, gowumy? Otyrsyň. Çala batardyň. Daş-da eje. Ejem palaw bişirip otyr şu wagt. Bu gar, gar, galan neme bar-da öňräkki. Neme aşagy. Ondan etmedikde doň a. Doňmy? Almadygam onsoň ýa. Bar ondan bar. Seret. Aga etlerem bar nähili eken şu bakar. O ýag ondan bagry öýken ol bile eken eken. Şu galak gaçak zatlary etjek bir bolsa 10 kilo. Galany bar. Alaýar. Bagry öýken ýag odur. Bir aýtýan sen almaýyn. Sen alaýar. Ýok gerek däl ey bu. Ýok. Ýeriňem ýok gyzma morozelkaňda. Beýle beýle zatlar bolupdyr. Ýa bar un un paketden bar. Hum. Iki paket ýene uetdir. Biri şeýle topda düşmedi. Ýa jigirdek edelimi şu gün? Daway jigirdek edeli. Edäýeli şu gün. Ýetişmeýäňmi? Hawa. Bişemok, Zähmetjem, duran aljyradýaň beter. Ömür nahar etmeýän ýaly etýäňiz-de men şeýdip. Kepdirjiň ýaly sogan goşaýaňmy? Öwredýäniň bildirýär-de ýaly. Eje nemede güläleklerdi. Wiý neme mähirlerde. Gelenokda. Maňa-da adamlar ýazýar. 37 boldy. Ediber ediber ahyry çykyp. Saz goýamak ýöne men göni paýlaşýan. Bismillah. Ene. Görýäňmi? Biri Aýgüle öçür diýsin eje. Lälek çagyrýar. Näme üçin çagyrýaň diýse, meň iş edişimi al diýýär. Lälek öňem bir iki gap ýuwup bar-a şemal tuzurdyň. Gaýrat et sen bar-a, hä. Salamlaşjak. Kim bilen? O kaka bilenmi? Bile. Tüweleme gör öz joralaň zatlaň geldi we işläberşiň näzi. Bile işläberiň a. Görýämiň? Da bas basmansyň da Göwser güler ýüzüň gülsün. Ine häli lidere gürläp oturypdyryn özüm. Hiç Göwseri aldyrmaýynam ýok. Elleme elleme elleme. Men diýýän klasdaşym bilen duşuşdym diýýän täzeden gaýtalamalylar. Güläş. Menem alyp dursuň. Ýok, ýok, indi gowy alyp dursun. Hawa bilýän. Aş berdik näme üçin hä geldiň a? Oňa bir yrsaram. Oňa bir yrsaram. Единственный klasdaşym ýaňky. Geç iý. Şoň çykyň häzir. Men düýnki gaýnadyp kiçişim agşam gelip. Aý, şu agzy zady gyşaranok daşyň hiç hili. Bal ýapdy mine. Özem gaty ýalançy bolupdyr. Aýgül maňa-da berersiň-ä. Ana. Boldy akylym. Gördüň dämi Aýça? Bolýa, bolýa akylym berýän. Her zatdan alyşdyryp gidiberermi? Ýaljak ýakdymy? Nämesi bar? Bol sepe, on million ber maňa. On million berýin. Bir giden iş etdim men, bir giden. Banka gapak, düşek, gol, bi, baý, bä. Banka gapak elini alyp ýokam bolmady. Bomba, bombaň bar-da bir korobka. Banka gapak elini alyp ýokam bolmady. Sahra. Ha? Banka bomba bar. Bomba. Şol bir korobka şol. Doly şol iki korobka. Bir korobka soň beýlekem bar, ýarsam bolýar. Eje, maňa-da bir ştuk banka berseň bolýar. Al al ikini atdyk. Gowumy? Şo bomba bar. Gördüňmi? Tagamy tapyp göreňok gerek. Tagamy diýip barmagyňy degip içip gör. Ýaman gowy. Aňyrky badam bar. Seret üzüm. O-da üzüm. Üzüminem etdim. Eje bir şu genje indi öçür diýsin, elim gopdy diýsin. Salam gyzlar gowumysyňyz? Turduňyzmy saman men bu gün ir turdum saat näçede turdum on birlere on on bir bolanokdy öýdýän şon ýalyrak turdum. Siz gowumy ýagdaýlaryňyz otyrsyňyzmy sagaman Her gezek şu spreýi sepýän Aýmelek ýadyma düşýär. Eje birazajyk ýuw az sep diýip. Gowumysyňyz turduňyzmy sagaman näme işleýäňiz garaz gowulyk menem häzir birazajykdan ejemlere gitjek bir saçym zadymy guradyşdyraýyn bir bermeli goýmaly zatlam bar şolary etişdireýin ondan soň biraz işlem bar olary etişdireýin garaz şolar ýaly alýaňyzmy budumisti 150 manat azajyk gutaran bolmagy mümkin jaň edip sorap göräýiň akylym. Gaty az az galdyda şoň üçin şolar ýalak haýyr. Guruk tap wiý guruk tap diýende şeýle gutap ugradaý diýdim. Hurmadan diýdim. Muňa seredäýiň. Iki sany ugradaýypdyr. Ýok gözüm ýaşýany bilenok öýdýän şu çaga. Menem iýdim ujundan bir süýji, bir süýji. Batyr sag bol akylym. Hurma kafe edil diýişim ýaly edip bişiripsiň. Köp köp sag boluň. Size bir zat aýdaýynmy? Her gün irden bar-a, hä, bir hili açýan, a ýaman semrän ýalak düşýän dagy men. Her gün irden stories açyp başlaýan-a. Bir hili işe başlan ýalak duýýan storiesde özüm-le. Ondan soň agşam iyi geceler diýip ýazýan-a, işim tamamlandy diýip pikir etýän. Görýäňmi, düýplerine sepýänlerini ezizim. Massaž edip iýdiriň 100 manatdandyr bahasy. Gowy diýip iýdiriň. 100 manat. Ondan soň biram şuny köp soraýaňyz. Bu da 100 manatdan alýaňyz. Ana, gözalty serum. Ana. Çalýaňyz, gözüňiziň aşagyna çişlikler, ýygyrtlar. Eýýäm çalaňyzda gowy effekt alýaňyz. Men ýaly ýaprak dökümli 100 gezek görüp, 50-nji gezegem saradyp görýän barmy araňyz? Diňe ýaprak döküm görýänler. Senin gelecek babayla filan yok. Yok. Kremli çalalla çykaly başykdan. Daha zor başımızı sokacak bir kılık bulduk diyorduk. Baba yok şimdi. Hadi buyur bak. Kaldık orada. Biz kanaat geçiniyoruz zaten. Halimizi biliyoruz. Kremli ýatdan çykarma ahyrym. Howluksaňyzam hökman hökman çalyň. Şu reňk edesim gelýär saçyma hemme ýeri nesip bolsa toýaly ederin. Bu da güneş kremimiz akylym. Güneş kremi azajyk çalmaly çaga uly kiçi endamyňyza-da hökman hökman çalmalydyr. Çalaja çyrşaýyn ýetýär sebäbi. Hökman endam janyňyza-da çalyň akylym. Ene. Ýüzüňize derman hökman howluksaňyzam hiç unutmaň kremler barmy? Gara ak krem. Bahasy 200 manat. Inşallah sesim eşidilýändir. Ine şeý diýip siňdirip çalýaňyz. Boýnuňyzy ýatdan çykarmaň. Onam aýdaýyn jorkalar. 61-lik 83 83 87 ýa-da Güläçden 64-lük 60 98 88 bahalary 200 manatdan alyp bilýär. Eje, saňa gutap getirdim. Gökli gutap. Hä? Gury gutap get. Uý, gury gutap boldy-da. Şeýle gutap getirdim. Sen gowy görýäň diýip. Ýokarkydan açyk iýdim ýöne. Mundan iýen däl-de. Seret, hä, wiý, etlem bar eken-ä. Aşak otlumy? Aşakam otly. Sen gowy görýäniň. Ýene men howlugyp barýan-da. Gideýin eje. Risk saňa. Geçirik gideýin diýdim. Bolýar, sag bol. Bolmy? Gelýäň bolsa. Agşam gelerin ejem. Gaýdýan nädip ýöne? Nirä? Ýok, gyý, ýok, ýok. Gitdim ejem. Mähribanlar hemmäňize salam. Iki gün bäri garaşyp oturan size dykgatyňyza ýetirmek üçin. Garaşyp otyryn ahyr umuman geldi ahyr. Şu sodalary tagymdan solumdan soradym, Güläçden soradym. Tanaýaňyzmy şu diýdim, tanaýas gowy diýdiler. Ine şular ýalak. Ine ruçnoý, ruçnoýmy şularyň biri? Aklym ruçnoý kiçiler bolmagy mümkin. Ruçnoýmy? Hawa, ruçnoý ama awtomadam. Awtomadam Bular ruçnoý. Matik diýip ýazyk, ruçnoý däl. Dälmi? Matik. Ruçnoý bolmaly Güläş. Bardyr içinde, bardyr. Garaz şu firmada bardyr. Ruçnoýam bar. Umuman pampersler bar, her hili o zat, ennam ýuwar ýalak. Sabunlary bar, mokry salfetkalary bar, ýüzüň mokry salfetkasy bar, akylym habarlaşmak üçin şu gowy zatlary almak üçin ysy şu wagt öýüň içini tutdy-da Hawa, ysyna-da özüne-de söz ýok. Çyndan Men öň tanaýan tanaýan firmasy eken Gülälegiň 62-lik 09 75 00. Ýene bir gezek gaýtalap aýdaýyn, almak üçin şu zatlary 62-lik 09 75 00 telefon nomerlary bilen habarlaşyp bilýäňiz. Magazinler hem satman alybilýär. Onuň şu sabunyň hersinden bir ştugyny şu wagt biz alyp ulandy-da Mekge. Sabunlaryna söz ýok eken diýdi. Künbär mokrularyna söz ýok eken diýdi. Sodalarynam ulanyp göremok ýöne Gülälek ulanyp görüpdir. Hawa. Ine menem ulanyp siz bilen ýene paýlaşyp görkezip duraryn akylym. Alpina has gowy. Alp şunsamy? Hawa. Şonsyny bilýän eken. Garaz köp köp sag boluň bizede şu owadan zatlary ugradanyňyza. Eger akawundam häzir tapsam aşakda goýup geçerin gyzlar. Ganat ýaýan ak kepderi Dünýä aşyk göwnüm meniň Bu dag düzler, bu adamlar Ömrüm meniň, ömrüm meniň Joşup gelen ýazlaryna Atlanyp ak ýyllaryma Seýle çykýan ýaşlygymyň Şol ajaýyp ýyllaryna Onda ýaşyl ýaşlaryň Aýdym aýdyp ýagmasy bar Kä ýakan kä kalby çoýan Şol gözleriň şuglasy bar. Bu gün hiç aktiw bolmadym. Bolasym gelmedi aklym. Bu gün keýpim bolmady biraz. Bir sykym. Şeýdip alýaňyz aýmylyk žitkim ile. Hem elimi ýuwaýyn diýdim, hem siz bilen gürleşeýin diýdim. Elimem kirläpdir-de habarymyz ýok eken. Bu gün Aýmyrat bilen gaýtdyk öýe. Irräkden ýatjak boljak. Bir dynjym aljak, zat etjek nesip bolsa. Ondan soň ertir galan ýerimizden dowam ederis, aktiw bolarys, bolaryn diýip umyt edýän. Biraz şu gün ýadawlyk bar bilemok näme üçin. Şolar ýaly. Sizi söýýän akylym. Gijäňiz rahat bolsun. Sag-aman ýatyp turuň. Gowy gije geçiriň. Ertir nesip bolsa galan ýerimizden dowam ederis.